ve de barakallahu fik ya da Allahümme barik. Şu sözlüğün manisi ve onun hükmü ve nire de aydılya ve nire de aydılınık şolar bağıtta olur. Birinci bilen maşallah diýilýär ya da idine goşman bolýar. Maşallah la kuvvete illa billah. Goşsan bol şu dolu formasy. Ýok maşallah şu forma bilen çäklen seneden olan bolýar. Manty näme maşallah? Aslında bu söz diýilýär näme haý tarapdan diýilýär, haýdy babatdan, şükür babatdan. Haçanna Allah Taala edeni bolly, isläni bolly, şo manty gysgaçalar. Ýöne näile edeni bolly, näile isläni bolly. Hemme adam Allah Taala islegi we edebli edeni islegi we edeni bolýar. Haýır zatlarym, şer zatlarym. Ýöne bul hassa näme dolanýar? Haýyrly zatlarda, sogaply zatlarda, gowy zatlarda, göreňde göwnün joşýan zatlarda ulanýar. Maşallah ýanky Allah Taala isläni bolly. Şu Allah Taala islegi bilen bolly diýen manada. Ondan bul haçanda sana sen bir zady haýyrly zady görýän, ýaxşy zady görýän özüňde ýa başga kişide ýa öz mal mülkünde, çağalanda, aýalynda haýyrly zat görseň, gowy zat görseň, hökman sogap iş däl. Şu sogap günah ýok zatlarda, gowuny görseň, gowunyň joşýan. Şo zatlarda da näme diýen? Maşallah diýip. Çünki Allah Taala sana näme diýdiň bollugy maşallah şükür babatdan boldy. Şu görün zadym, şu gowy zat näme Allah Taalaň fadly kerem bilen boldy. Allah Taalaň fadly kerem we maňa bermekligi bilen boldy. Beş başga kişilere bolmadyk ýagdaýynda men saýlan Allah Taala men saýlap şunu ber diýen manada. Man hemmesini şu öz işine alýar maşallah sözü manty. Allah Taala isläni boldy we de Allah Taala şu bolan zat Allah Taalaň fadly keremi bilen boldy maňa. Ana şo manty gysgaça. Inni bu sebäbi näme üçin diýilýär maşallahny? Sebäbi näme göz dillen goranmaklyk üçin, göz dil düşmesizlik üçin şo ýanky bolan zady, gowy bolan zady göz dil düşmesizlik üçin ýa-da diňe göz diller tekebbirlikden ulumsuluk düşmedi ya da şonu gowy mu'jab ýanky gowunyň hoş adamlary ýerlere pes nazar bilen seyretmesi ýaly. Şo babdan diýilýär. Bu sebebi maşallah. Inni bul Arapça da biz öz ene Türkmen dilinde dolanamızda şu sözden ulanyan yer, şu sözler ulanyan yerde yani kıyatla geçen yerimizde Türkmençe ulanyan sözler var. Olaram näme? Tuveleme ve de berekellah şu sözler ulanyan şu yerlerde. Mesela için näme? Bir işi gowy başarmakda yerine yetiren adamy öwüp ya da eden işi makul görülüp aýdylýan söz şulay tuveleme we berekellah. Mesela için sağlık amanlık müteveleme seni adam bolaýsyň o diýilýär. Ya da tuveleme bu ýyl ýagdaý erbet däl. Ya da sizin hem çağaňyz boldymy tuveleme berekellah. Inaçky. Şu sözler alamyzda nirde ulanýar tuveleme we berekellah. Şu sözler nirde ulanýar? Görýärmi ýa-da beren mysal ýa-da gowy ýerlerde ulanýar. Seredende begenlerýän zat bolsa şonda ulanýar. Inaçky. Şu sözden ýerine maşallah ya da maşallah la kuvvete illa billah ina şunu ulanýar. Muňa deliller bir kısan delil bereli çünkü video rolik uzağa çekmedi ýaly. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde yani Gowak suresini iki tane adamın arasında bolan söhbetçi bize geçirýär. Bize rivayet edeni aýdany näme bolýar? Öňden Muhammed ummatynyň öň iki adam bolan, iki tane dost bolan, dost ýar bolan. Biri musulman bolan, beýleksem kafir bolan. Onun ýanky kafir adam musulman dälin iki tane ýanky daçasy bolan, bagly, bakçaly daçasy bolan. Onun üçin hemme zatlar var diýen İslam miýeler bar ýanky bag bakçada, kafirin bag bakçasynda İslam miýeler bar. Onun ýanky musulman dostuny getirip görkezlerine ýanky bag bakçalyna daşadyna getirip görkezlerine näme diýär? Ýanky öwünýär, şutaýda men diýär, öwünüp ýanky görýär, öz ýanky güýçlüligi bilen, öz edermenlik bilen bolan ýaly görkezýär. Seret diýerde komport bu tekebbirlik nemeden tekebbirlik
nazary bilen seyredip ýanky dostuna şey diýer. Seyret diýär men bagçama diýer. Sen näme wa? Sen ne ýok, men ne wa? Öwünýä üstüne tekebbürlük edýär şuýdalar. Onuň tekebbürlük edýär onuň ýanky eger şo taýda diýerde diňe tekebbürlüklenem çäkden onu bul berdiler. Gaýtan aýnatlyk edýär, kejirlik edip näme diýär. Aslında musulmanda Allah Taala inanan ok. Ýöne diýär de özüm teret menne bar diýär, mal mülküm bar diýär. Mundan başga da bu görýän ýa-ni daşydan başga da menne mal mülk we dost ýar we arkam ma diýip öwünýär. Onuň inanan ok da berdi Allah Taala bulay. Ýöne şuýda näme diýär? Mundan başga da men ýa-ni mal mülküm bar. Eger diýär de kıyamet gün bar bolaýanda da diýär de Allah Taala da bar bolaýanda da diýär de görýärmi? Kesirlik edip kıyamet gününe de diýär men şu dünýede bolşýan menne mal mülk kıyamet günü şol Allah maňa berer diýär de. O näme tarapdan diýär şuýda barly bolsa o taýda da barly bolýansyň öýdüp näme şey dip çaplaýar da. Onuň nüştaýda ýa-ni musulman dosty ýa-ni nesihat edýär, nesihat edýär şonda girene diýär de. Beýdip diýerde tekebbürlük edip ýa-ni menmenlik edeninden bu zatlar özüňi ýönkäninden Allah ýönkeseň bolmaýarmy diýär. Girende şuýda şey diýsen bolmaýarmy diýär. Maşa Allah la kuvvete illa billah. Ina şunu şey diýsen bolmaýarmy diýär. Şey diýsen näme de bolsa mülkü mal mülkü öz eýesine ýönkediň bolar. Şo bapdan diýär. Nüştaýdan şaýatlyk bize ýa-ni maşa Allah la kuvvete illa billah. Şu sözü diýsen bolmaýan diýip näme öwüt nesihat eden. Onuň taban berde bunu diýen ok, bu söz diýen ok, bu ýanky bu söz diýmesem çünki diýär belkem häzir apytpan bolar, Allah Taala istedi hemme zat bolup bilýär. Yer bilen ýeňsen bolmakmy diýip durma diýen ýok diýip onu da kejirlik edýär. Şondan soňra näme Allah Taala azap indirýär ýanky bagça näme daşaty yer bilen ýeňsen bolýar. Şo taýda umman gysgaça ýa-ni eýesi bagçam eýesiň soňra hasrata galyp gynanyp ýa-ni gynanyp onuň nalap ökünüp eden zadyna o şey diýmeden ökünüp bunu wagt iman eden bolsam bolmaýardymy? Wagt şo maşallah la kuvvete illa billah diýsem diýen bolsam bolmaýardymy diýip nämeden arzu eden eken. Inji şuýda şu kıssadan bize näme peýdalanýar şuýda kıssadan inni görýänmi adam özüni ýa-da mal mülkünü ýa-ni mal mülk diýse çagasyny aýagyny ev tabyna da bolup bilýär. Şuýda gowluk görse, ösüşlük görse, ingonma ýöneköýje ösüşlügen bolaýsyn, çagaja boldy. Ya çagasy emedekler başlady, emedekler bulan çagajagyň ýörep başlady, şol ýerde maşallah diýilýär. Şu görýän emedekler başlady, tagaman ayağa galdy. Ya da ayağında bir sana boyun bolýanlyk gör ýüze çykýar. Ayağının bir ýa-da görmegi owadan, ýani şolar ýa-da şuýda gözdilen degmeklik, gözdilen goranlyk uçuşlarda maşallah la kuvvete illa billah diýilýär. Ýa-da biznesmen bolun, kiçik ýöneköýje mallar näme pullun bir özüňi kommersiýalyk açanyň ýaşaw meşgul ösüşlük boldy. O görýän zadyň boldy. Hükman hayram der, hükman hayır sogabatlardan der. Yani serinde göwnüň götürýän zat boldy. Çağan öz okuwda beýaşyk alyp geldi. Ya da üstünlük kazandy. Luboylat göwnüce maşinaly, motoraly, maşallah la kuvvete illa billah diýär. Şuýda hem şu bolun hayri, şu bolun gowzady Allah Taala ýönköýän, o şu taýda da boýnanyň özüň näme? Şu zat Allah Taala fadly kerem bilen boldy diýipler. Bu şu taýda da gözden dillen näme goranmaklygy üçin. Inni o şu taýda ýene bir hadis geldi, köp hadisler geldi bu babatda, ýene esasy gelen hadisden bir näme diýär? Rasulullah şey diýenler: "Ma an'amallahu ala 'abdin ni'matin min fi ahlihi wa awmalihi aw waladihi fa yaqul ma şa'allah la kuvvete illa billah." Eger de kimde kime Allah Taala bir öz fadly kerem bilen bir berim berse, näme berse, ýa gaýtşym diýär, näme gowurýanlar, bunu maşinanyň motoranyň eýtdim, luboy bir gowdatlar bolsa diýede özüni bolup geçse, özüni ýa-da çagasyna ýa-da mal mülküni aýagyny ew tabyna şunda näme diýär? Şu söz diýse näme diýär? Maşallah la kuvvete illa billah diýse, şoňa näme Allah tarapyn bela beter düşmeye inmeýär ýa-ni mal mülküne diýerde ölýänçe. Şular ýaly näme hadislerken
Yani onun inni alimler şu mesele barada gurulanlarına nirede değil ya. Şu mesele barada gurulanlarına nem esası ulul alimler biri Şeyh İbn Useymin ve onun Şeyh Salih Muhammed Salih Şeyh Muhammed Salih el-Muneccid ve şular yani alimler şu meselede gurulanlarına diye de eğer de kim bir öz mal mülkünü korksa, şoň gözdil degeri öýdüp korksa, ýa-da şoň meňistat ýa-da adamyň hasat diýil ýa-da arapçada ýa-ni gözdil bir görüpçilik, hasat görüpçilik, bir görüpçilik edäňinde de ýa-ni zadyna şondan goranmaklyk üçin näme? Maşaallah, tebarakallah diýse gowdiýa ýa-da maşaallah la kuvvete illa billah diýse näme gowdiýa şo, ýa-ni gözdilden ilim görüpçiliginden näme goranmaklyk üçin. Yani bizde şu babatta, Nüştay'da bizde bir kavri hareket ediyorlarda, olam näme? Biri köp bul ayal etapta bolýar. Biri bir gowzat görse birine, ýa-ni bir çağaçyk görse ösülmeýän, bir näçe wagtlar görmän görse ösüp ulanyn, ýaşamaýan odanrak bir zat görse näme diýerler? Tuğleme ýa-ni çüfleýärler, tüf gözlegmesin diýerler Nüştay'da. Inni tuğleme bolýar. Tuğleme diýeni bilen bärde haýyr sogap ýok, ýöne günah käşigem ýok. Ýöne çüflemekler ýa-ni tüf diýmekler bäri ýerde. Çünki bizde göz dillen goranmaklyk üçin ýa-ni çüflenýän ýer bar, ýöne bäri ýerde. Çüflenmek üçin öz okulyan Kur'anyň okulyan süreler we edilýän dogalar we şonu diýen çüfleýän. Ony muň üçin aýratyn bir rolik eder. Gözden dillen goranmaklyk üçin näme dogalar edilýär, näme haýsy süreler okulýar. Bäri bu mat temamyz o wagtda der. Şoň ýerine bäri tuğleme ýa-da berekallah diýeninden diýsin onam ýöne ştaýda maşallah diýse has gowy. Has ne sogap bolýar. Näçikde şu wagt. Indi näme geçelim? Barakallahu fi Allahumma barik. Inni barakallahu fi mansi ýa-ni bereketli bolsun. Allah Taala bereket bersin. Allahümme barik. Allah'ım bereket ber şu zady, bu zady. Ne bilim käwr adamlardan, ururak adamlardan togram demen, ýa-ni bizde berekellah var. Şu berekellah asli barakallahu fi Allahümme barik. Şun gysgadyl berekellah gelen diýerler. Ýöne şeyler söz alamda manisi o da berekellah da. Bunu diýenimle sana sogap zat ýok. Çünkü barakallahu fi Allahümme barik mu'mantin şeyi tercüme edende ey Allah'ım bereket arttır, bereketini arttır. Ey Allah'ım bereket ver. Ne? Şul mani. Ni şul babatta hasan bereket dileniyor, hasan bereket dilenip o şul babatta da gözden dilen goranmaklyga dile edilýär ştaýdalar. Nire edilýär? Mundan näme? Hasanna başak işte özüňde öz mal mülkünde hayır gowzatlar gelse maşallah ya da maşallah la kuvvete illa billah diýdik. La kuvvete illa billah diýdik. Inni özgöde başga bir ýerinde özgöde gowzatlar gördüm. Ýa-ni hayırly we gowy tereden gownuny joşurýan, razy bolýan zatlar gördüm. Ine ştaýda barakallahu fi ya da Allahümme barik ştöz ulanýar. Muňa delil näme? Hadislerde gelýär, hadislerde näme? Sahabi bolan, bir kisan sahabi bolan, şolan biri näme? Rabi'a ogly Amir. Şol bir Medine ýa-ni bir owdan geçip barýar. Kimi görýär? Hunayfan ogluny görýär. Sehel diýen ogluny görýär. Olam ýa Hunayfan ogly Sehel diýen adam suw düşüp durdy diýdi. Şonu suw düşüp durka özüň bilen suw düşen adam indi o döwürlerde, o zamanlarda bir bu matqiýaly aýratyn bany tualet ýok da bir ýa-ni suw düşýän ýer we ýürüýdi. Şonu geçip barýar görýär, ýa-ni Sehelim suw düşüp durany görýär. Şonu teninden bir käwr ýerini görýär. Ýa-ni Amir diýen sahabi. Onu görünne näme diýär? Ýöne Sehelim ýa-ni teni kojasy ak bolan. Ak bolan şonu görünne näme diýär? Muň teniniň akdyny aýdyp geň galýar. Ýa-ni geň galyp gözü gidýär şo taýdalar. Gözü gidýär ýa-ni erbet ketä çekmeklikden dälläni. Ýöne belki şu zamanda teni akıl adamlar az bolanlar şondan belki diýendir. Ama man şu taýda bugunky ýa-ni geň gören zatlaryň içinde iň geňsine şulay diýär. Olam näme? O ýa-ni Sehliň teniniň akdyny aýdýar şo taýdalar.
şey diye bolly. Nuşta İsa adam diýenek başga. Gözü diýe adam bolay. Barakallah da diýenek, ya maşallah da diýenek. Şonu gözü diýe derdim, görüp çürgemeden ok berdi. Ýöne şeýle diýe. O görüp diýe. Benim tenniň akdyna diýe. Şey diýe olin ýanky Sehel diýen sahaba şol taýda şol wagt özünden gidip çarşyya, ýykylýar. Onun bu habary Rasulullah'ın ýanyna getirýärler. O ýolan oklar, özüne gelen ok ýanky sahaby. Rasulullah'ın ýanyna gelen bu habar bu diýe şeýle boldy diýdi. Bu ýetişe wer ya Rasulullah Sehel'e näme boldy diýe özünden gidip çarşy diýe. Şonu bir sorya näme boldy, näme birini güman edýän bir sebäp boldymy? Şonu diýerler, Amir geçip barýaka görtdüm şeýle diýdi diýe. Onun şu taýda Rasulullah näme diýe? Gahara gelýärde. Gahara näme diýe? Näme bir-birinizi öldürüp kırıp ýörsiňiz diýe. Näme bir-birinizi kırıp ýörsiňiz, ölüme getirýäňiz diýe. Şonu bu diýdi näme? Görýän göz şu taýda näme hasyl bolýar? Ýani Amiryň gözdegi ýa Sehelele. Gözdegi şonu näme gözü görýän, gözdegi bolýan, gün çaşyp ölmegi. Şonu umumyň Rasulullah näme diýe? Çağırya, ýa Amir sahabeň çağırya danym, şonu gyrýarda käýnýä, näme bir-birini gyrşyp ýörsiň, öldürüp ýörsiň diýdi. Görýän gün öldüren okdan bu diýdi näme? Gözdegirýän, näçe bir-birini gözdegirýäňiz, gözdegirýäňiz diýdi. Çünki göz dil hak. Başga bir hadislerde gözüm hak, dilim hak diyen Rasulullah. Göz degmeklik hak. Indi bu göz dil degmeklik barada onun göz dil degenden soň näme ilmundan açylýan, näme ilmundan çykylýar. Bu arada aýratyn rolik eder. Bu on ýerde. Şu taýda indi hakykatdan hem göz degen şu taýda. Indi näme berden gözden dilden çykalmaly. Ondan Rasulullah Amir'e näme diýe? Terada alıp onu öwre diye näme etmeden, näde onu özüne getirberlikini öwre diye. Onun şu taýda şey diye, ýa Amir gözü degen sahaba diye, hella berrakta aleyhi diye. Beýdip näme görüp çürgede noktany beýdip gözüň diliň göz dil degirip ýörenden bir bereket diläýmele keninde. Bereketli bolsun ýanky Allah Taala bereket bersin, gözden dille gorusun diýäýmele keninde diýip şaýda. Hella barakta aleyhi diýen. Şaýda barakallahu fih, ya Allahumme barik fih şey diýäýmele keninde diýen şaýda. Onun indi şu hadisleri ýanky başga da hadisler bar ýanky. Kär hadislerde näme gelen kim gowzady bolsa, haýrly zat bolsa, şundan gözden dilden gorunmaklyk istese näme Allahümme barik fi ayada la havle ve la kuvvete illa billah inni şoňa menstatlar diyen şu köp şu dogalar köp aýsy diyen inni gysgaça näme başak işte bir ýerine görsen gowzat görsen Allahümme barik inni formalar gelende berde barakallahu fi Allahümme barik fi Allahümme barik aleyhi bir näçe formalar geler şu hemmejete näme ýa bereket dilemeklik ýanky gowzatda nereden aýratyn ýa tutmaklyk hukmandan şoň üçin bizde näme Allahümme barik fi Allahümme barik diýip bilýäňiz ýa barakallahu fik diýip bilýäňiz ýa da tutmaýsanızdan bu arapçany türkmençe de aýdyp bilýäňiz, türkmençe dogady bilýäňiz. Bereketli bolsun, bereketin artsyn ýa da Allah'ın bereketini artsyn şunu diýip bilýäňiz. Ýöne Allah'ın ýatlaman ýöne bereketli bolsun diýýäňizde kalplaryňyzy näme gözüňizde tutun. Allah Taala şu zady bereketlesin diýip şonu gözüňizde tutun. Inni özgede şey dedik ýöne özüňde mal mülkde şeýle gowzat bolaýynda dedi bereket diýip bilýän. Allahümme barik ýa-ni bar Allahümme maşallah Allahümme barik diýip bilýän. Şunu öz mal mülkünde de bereket sorar bilýän. Inni özgede olayında da maşallah'ın diýsen ulan diýip bilýän günahkarçylyk geçirýär. Gowgaýtym ýöne maşallah diýip çäklensen ol adam diýip bilýär. Maşallah Allah Taala isläm bol ýöne men näme peýdalanýar. Maňa bereket dile diýip bilýär. Şoň üçin barakallahu fi diýsen Allahümme barik diýsen has gowsy. Cemlap diýende de bolýar. Barakallahu fi maşallah la kuvvete illa billah. Şunu hemmece cemlap diýende de bolýar. Ýok men diňe barakallahu fi bilen çäklenjek diýsem o da bilýär. Ýok özüňde de näme öz mal mülkünde de has gowsy maşallah
La kuvvete illa billah barakallah ine şu hat doğru surati. Yok çeklenecek diysen yönü. Maşallah deyip çeklenecek diysen olan bolya. Yok dine barakallah fi. Allah bereket et, bereketimi arttır diysen ne olan bolya. Edil yankı kan bir on yerine muni bu sözler ulaynalar nemesi yok. Kan bir yankı ayıplar yok ya da edepsizlikten değer yok. O da. Inni yine bir şu babatta näme käbir meseleler oğlum näme onu biz şunu maşallah yani maşallah sözünü ya da onun tercümesini yazıp asıp koyup bilýäsmi? Misal üçün maşina alım, motor alım, şonu la bu oynayas koyacak. Allah'ın bereketi arttır. Bereketli olsun ya da maşallah dip yazga yazıplay. Şular ya Allah bol yam diýilen soranamny al ulamalardan bolanok diýerler. Yazmak bu dogalar we de ayatlar yazılıp asılmakly üçin gelenok. Bular dillerde diýmeklik we kalplarda da oýlanyp şol kalplarda ornaşdyrmakly üçin inen bu zatlarla. Çünkü yazıp koymaklık, yazıp asıp koymaklık ya da kapyna ya da şoňmy ya asıp koymaklyk ya da nemece yazıp doga alıp asıp koymaklyk boýnumda getirmek olar bolanok. Bu näme baba gelýär? Doga tumor baba gelýär. Doga tumorum bolanok. Bular ýerlerde. Yine biri ni Lüboydan Allah Teala'dan diýdik de ni Allah Teala'nın isläni bolly diýdik de maşallah manysylay ha. Inni Qowlat dedik. Yöne biri masiyede günahkarçylyk ýerde şunu diýbilýärmi? Inni günahkar zatlarda da bizim nazarymyzda gowgalyp görýän zatlar bar da. Mysal üçin owadan zenan gördüm. Zorlar şoňa ýanky şähwetiniň terep durmaklyk ýa-da owadanlyk şeýle. Owadanlygyna näme seredip ýanky saňa ýön seredip lezzet almak bolanok da. Şu taýda ýön seredip durmaklyk günahkar da, günahkarçylyk. Şu taýda diýbilýär maşallah diýipler. Yok, berde diýilen ama günahkarçylyk kilýärdi. Ya da biri haram yol bilen şahwetini çykardy ya da haram yol bilen kazanç etdi, ogurluk edip kazanç. Birinin oglu ogurluk edip näme öýüne kazanç getirdi. Indi şu taýda kakasy bilýärmi? Gowlat da maşallah diýbilýär. Yok, berde bolanok. Berde masiýe günahkarçylyk bilen ulanyp getirilen zat. Şu bizim nazarymyzda gowgalaýyny asly şu hasıl bulunat haram ismilen hasıl bolýar. Berde maşallah ulanany gaýtym istirja olanya. Inna lillahi we inna ileyhi raji'un. Yani inkar etmeklik bäbinden ulanya we tawbat etmel bäbdeler estağfurullah diýipler. Şolary zatlar ulanya. Çünki bu zatlara adamlar üns bermeli. Yeni bir zat, yeni birini diýbilýäňiz. Bu näme üçin onu biz arapça diýmeli, diňe türkmençe diýsek bolmaýarmy şonu terjime edipler. Türkmençe diýsen ama hukman arapça diýmek däl. Doga Allah Teala hemme dillere düşünýär. Dogan türkmençe teňem düşünýär. Ýöne şu zatları biz arapça öwrenmersek günne her gün şolary bir sözlem şeýle, iki sözlem şeýle öwrenip günümizde biz kendi ulanýarsa bu zatlar bu sözleri günne şeýle öwrenip arapça diýbersek has gowy, has dogaby ken hemem şu zatlar arap sözleri öwrenýär. Çünki näme dama köl bolar, bir dammasa çöl bolar diýerler bizden hem şolary ýa-ni nakıl var. Bu şey öwrenýärsen günüňi geçmekle bilen näme sözler arap sözleri öwrenýärsen näme? Çünki hemme ýurtlara beýleki milletlere seresenem şu sözler ulanýarlar, öz sözlerini öz dillerdäki terjime edip ulanman ýerine şu arapçany ulanýarlar. Hemme kişi ulanýarlar bu sözler hem gowy bizim näme beýleki milletlerden kemçiligimiz ýok. Bizim şeýdip öz dinimiz çünkü bizim dinimiz arap dili bilen bagly. Çünkü Kur'an bizim Kur'anymyz arap dili bilen inen. Bizim hadislerimiz arap dini bilen inen. Bu sözlerim Kur'an'da we hadisde köp gelýän ulanýan zatlar, ulanýan sözler. Çünkü biz namaz okamyzda namaz içine namaz edilen dogalary ýa-da okulan ayetleri terjime edip okap bilen doga bolan hukman arapça bolmaz. Şoň üçin geljek jyl täze näme täze ýa-ni nesil şu sözleri öwrense, şu sözleri ulanyp günne ulanyp berse näme gowdat. Hemem geljek kiçik şey dip näme arap sözler ulanyp özbekligiň gowdat. Çünkü şunu bilen şu temamı diýip bolup gysgaça açykmaklyk, açylyş bu sözüň manylary. Şunu bilen näme şu temamı ýapýas, bu torýas, bu inniki duş geçenni sağ salamat bolun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.